Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyny. Türkmenistan İran bilen gaz hyzmatdaşlygyny ösdürmäge taýýar. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Hatayda saparda bolar. Aşgabat, Almaty uçar gatnawlaryny täzeden ýola goýmak meýilleşdirilýär. Klub Roma toparına tälimçi bolar. Türkmenistan uzak möhletliğin esasında İran İslam Respublikasyna TV gazy bermegi meýilleşdirýär. Mundan başga da İranyň ösü bilen beýleki döwletlere swap arkaly TV gazy bermegi gözüňde tutýar. Bu barada İran İslam Respublikasynyň paýtagty Tehran şäherine geçirilen ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-İran hökümetleri toparynyň 18-nji mejlisinde bellenip geçirildi. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-İran hökümetleri toparynyň 18-nji mejlisinde Türkmen tarapyna Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunasary Daşary işler ministri Raşid Meredow, İran tarapyna bolsa İran İslam Respublikasynyň ýol we şäher ösüşi ministri Hanym Ferzaneh Sadeki Malvajert başlyk etdi. Irna habarlar gullugynyň habar bermegine görä Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow öz çykyşynda İran bilen TV gaz podogyny hyzmatdaşlygy giňeltmäge ıgrarlygyny belledi. Bu ugurda Türkmenistanyň Ýaponiýa we Günorta Koreýa ýaly döwletleriň kompaniýalary bilen iş alyp barýanlygy, İranyň kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk etmek mümkündigi aýdyldy. Hatay Halk Respublikasynyň halk wekilleriniň Ähli Hatay ýygnagynyň hemişelik konsertiniň başlygy Çyjawly Sesiniň çağırmagy boýunça Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowanyň ýolaşlygyna wekilet Hatayda saparda bolar. Bu barada Hataýyň Sinhua agentligi habar berdi. Türkmenistanyň parlament wekileti 21-24 may aralygynda Hatayda saparda bolup, bir neçe duşuklar geçirirler. Bu sapar Türkmenistanyň we Hataýyň parlamentleriniň arasynda iki tarapdan strategik hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ýene bir ädimi şeýlekem Türkmenistanyň mejlisiniň daşary ýurt parlamentleri we awraýly halkara gurulmalary bilen hyzmatdaşlygy giňeltmek ugrundaky işinde möhüm tapgyr bolar. Qazaqstanyň Almaty şäherinde Qazaqstanyň Ulug ministri Marat Karabayew bilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Çakyýewiň arasynda duşuk geçirilip, onu ulug logistika ulgamyna hyzmatdaşlyk aralyp maslahatlaşyldy. Qazaqstanyň Ulug ministrliginiň medpugat gullugynyň habar bermegine görä, taraplar raýat aviasiýasy ulgamyna Aşgabat Almaty uçar gatnawlaryny täzeden ýola goýmak babatda pikir alşdylar. Türkmen tarapy şu ýylyň dowamyny bu gatnawlary täzeden ýola goýmak üstünde işlejekdigini ma'lum edip, munyň iki ýurduň arasynda sowda ykdysady we syýahatçylyk podogyny hyzmatdaşlyk ösdürjekdigini bellediler. Şeýlekem taraplar awtomobil uloglary we halkara gatnamalarda sany ulgamdan peýdalanmak babatda alalaşdylar. Taraplar ulgamna hyzmatdaşlygy mundan beýlepde ösdürmäge ıgrarlyklaryny tasdiqladylar. Germaniýaly tejribeli hunärmen Italiýanyň Roma toparynyň baş tälimçisi bolar. La Stampa neşriniň habaryna görä, Angliýanyň Liverpool toparynyň ozalky baş tälimçisi Jürgen Klopp'un Roma topary bilen işleşmäge taýýardygyny ma'lum edendigi bilinildi. Claudio Ranieri'niň tälimçiliginde Roma topary çempionatda 6-njy ornuna barýar. Möwsümiň tamamlanmagy bilen Ranieri bu wezipesini tawşyrar. Klopp soňky gezek Liverpool toparyna tälim berip, 2024-nji ýylda tälimçilik goýupdy. 2025-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna bolsa Red Bull kompaniýasynyň global ýolaşçysy wezipesini amala aşyrdy. Roma topary hem geljek möwsümde düzümini güýçlendirip, täze 6 futbolçy bilen şertnama baglaşmagy meýilleşdirýär. Ine mehriban müştaqlar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Gepleşigimizden indik sanyny görüşýänçek hoşda bolun.